Orkiyetin Türkmenistan'daki ilçhanasy ýurtdan göçüp gidýän türkmenistanlylaryň ýöri töwrelýän çykyş uçurlarynyň nowatlarynyň ýalgysyny wagtlaýyn togtatdy diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy habar berýär. Göçmek isleýänleriň nowat ýalgysynyň togtatylmagy häzirki ýokary talaply mewsümde S-7 uçurlarynyň ýetmezçiligi, hasanygy ol uçurlary bu gatnawyň peýdasyzlygy, bir tarapy adamsyz uçmaly bolmagy, uçaryň diňe bir tarapy ýolagçydan dolmagy bilen düşünülýär. Emma bir Azatlygyň habarçysynyň ýazmagyna görä, hakykatyň ýa-da sebäpleriň diňe ýarsy bolup durýar. Göçmek üçin uçara nowatda durýanlaryň ýalgysyny nowatda duran türkmenistanlylaryň sanynyň 10 000-den aşmagy sebäpli togtatdylar. Öden bir diňe ähli dokumentleri dödüg. Şol sanyny ýaşaýan jaýlaryndan ýadgydan hem çykan adamlaryň sanyny diýip habarça aýtdy. Diňe türkmen propiskasy, jaý ýalgysy bolan goşur aýatlar aýratyn bir kategoriýa. Emma Orkiyetde propiskasy, ýagny jaý ýalgysy we içerki pasporty bolan adamlar sanawy we çykarlysy binowat alınýar. Bu hil raýatlar, ýagny Rus propiskasy we Rus pasporty bolan türkmenistanlylar Orkiýetiň ýaşaýjysy hasaplanýar we olar ilkinji nowatda çykarylmaly, göçürilmeli adamlar bolup durýar. Azatlygyň habarçylarynyň aýtmaklaryna görä, göçüp gitmek isleýän adamlaryň umumy meçhörni hatda takmynan hem aýtmak mümkindir. Bir ýerde eýem nowata ýazylmak üçin hem nowat bar. Şu sebäpden ilçhany bu ýazgylary herlikçe togtatmak kararyna geldi diýip Azatlyga gowşan maglumatda bellenýär. Şol wagtda aýdylmagyna görä uçurlaryň iki tarapa hem ýolagçydan dolmagy, netijeli bolmak üçin bu işte Türkmen hova ýollarynyň uçurlarynyň ulanylmagy barada alalaşyk gazanyp bolmaýar. Ýogsa bu kampaniýanyň uçurlary işsiz olur. Olaryň getirjek girdejesi artykmaçlyk etjekler. Emma häkimetleri ykdysady we gumanitar meselelere garanyna syýasy mesele has beter gadyklandyrýany meňzeýär. Şu aralykda Türkmen Helsinki fondunyň maglumatyna görä, Türkmenistanyň Orkiýeti göçüp gitmek isleýän adamlaryň sany eýem bir näçe ýyl bäri dowamly köpelýär. 2020-nji ýylda Orkiýeti Türkmenistanyň 21680 raýaty göçüp geldi diýip Düýün Bolgariýada ýerleşýän hukuk topary Orkiýetiň federal terhet gullugynyň golaýda çap eden maglumatlaryna salgylanyp aýtdy. Bu adamlaryň aglawa köplügi 19431 raýat Türkmenistanyň pandemiýa aladalar esasynda girilen petiklemelerden, terhetleriň yapylmagyndan we ýygyderli amala asyrlayan uçar gatnawlarynyň ählisiniň ýatyrylmagyndan öň çykypdyr. 2021-nji ýylyň ýanwar-mart aýlaryna bolsa Orkiýeti Türkmenistanyň 1323 raýaty göçüp gelipdir. Belki de ýurtdan göçmek isleýän adamlaryň sanynyň aşa köpelmegi bilen baglykda hukuk toparynyň ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp ýazmagyna görä, türkmen häkimetleri Orkiýet bilen aralykdaky howa gatnawlaryny bu golaýda dikeltmekçi bolmaýar. Türkmen Helsinki fondunyň maglumatyna görä, häzir çykmagy ruhsat alan 245 türkmenistanly uçara garaşýar. 420 türkmenistanlynyň işine bolsa Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine seredilýär. Şeýle de neşir ýurtdan maşgala, saglyk ýagdaýlary esasynda çykmak isleýän adamlaryň hem az däldigini, ýöne olaryň köpüsiniň zor bilen ýerine iýerilmekden howatyr edýänligini belleýär. Hukuk toparynyň 17-nji ýyldaky maglumatyna görä, göçüp bolýan türkmenistanlylar Orkiýetdäki dokument resmileşdirmek kynçylyklaryndan, şol sanyny türkmen aktivisti Uroğatgelli Çöliýewiň Şeremetýew aeroportunda saklanyp uçup gelen ýerine iýerilişinden habarly we şu sebäpden olar Türkiýe, Ýewropaýa goňşy ýurtlara, ýyllaryna zor bilen iýerilmejek ülkelerine gitmegi planlaşdyrýar. Türkmen häkimetleri ýurtda 2012-nji ýylda geçirilen ilat ýazygynyň netijelerini çap etmedi we soňky 10 ýylda emeli gelen syýasy, ykdysady we medeni ýagdaýlar esasynda göçüp giden raýatlarynyň sany barada syzyp çykan maglumatlara hiç bir düşündürüş bermeýär.